Salam adırlı dostlar, mehman vatandaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda rus dilini öğrenmeye başlayan ve mektep okuwçylarymyz üçin 4-nji okuw sapagyny taýýarladym. Gelim ondan sapagymyza girişelim. Tomuş etmekden lezzet alın. Bizden bugünkü videomuzda öýleriň we öý goşlaryň nähili atlanýaş hakynda tanışyp bolarys we öwreneriz. Dom, öy, zay. Zdanie, zdanie, bina ya da imarat. Lestnica, baskançak. Dver, gapy. Kwartira, yaşayış çaý. Ya da bizim Türkmen diline de aýdyşmy diýeli. Kwartira. Prihожая. Eyvan. Вешалка. Geyim asgıç. Zerkalo. Ayna. Şkaf. Yani Türkmen diline de şkaf. Stiralnaya maşina. Stiralnaya maşina. Переюльян машин. Kuchnia. Aşkhana. Stol. Bilişimiz ýaly dostlar, bizim Türkmen dilimizde de stol. Taburetka. Dostlar, suratda görüşimiz ýaly. Bulam oturuşyň bir görnüşi. Men eline ýagny bulam oturuş diýip atlanýar. Stol. Oturuş. Gazovaya plita. Gazovaya plita. Gaz plitası. Mikrovolnovaya peç. Mikrovolnovaya peç. Или mikrovolnovka. Nahar ýyladlaçy. Ya da Türkmen dilimizde hem mikrovolnovka. Rakovina. El yüz yuwulýan. Ya da rakovina. Pasuda. Gapkaç. Komnata. Otaw. Balkon. Türkmen dilimizde hem balkon atlanýar. Komod. Çeker. Ya da sandık. Kniga. Kitap. Spalnia. Yatylýan otaw. Akno. Penzere. Ştora. Tuty. Ya da perde. Kravat.
Kravat, kravat, kravat. Polka, polka, polka. Tekçe. Vannaya, komnata. Vannaya, vannaya. Komnata, komnata. Vannaya, komnata. Ili prosto vannaya. Yunulyan otov. Ya da vanna otovi. Gelinginde dostlar, bu yerde pretlogı mesta, yani Türkmen diline kömekçi koşulmalar, yani yerleri duran yer atlanılışı. Va içinde, na üstünde, okolo, töwereginde, pod aşağında, mejdu arasında, nad yokortunda, za arkasında. Benim dostlar inni olsa size hafta düşnükli bolar ýaly bir näçe mesele getireli. Stol we komnata. Stol we komnata. Stol we komnata. Stol otoň içinde. Pasuda w rakwina. O suda w rakovine. Pasuda w rakwina. Kaplar rakovinada. Kniga na polke. Kniga na polke. Kniga na polke. Kitap tekçede. Холодильник около окна. Холодильник около окна. Холодильник около окна. Soğutucu pencerenin töwereginde. Taburetka pod stolom. Taburetka pod stolom. Taburetka pod stolom. Oturguç stolun aşağında. Divan pod kartinoy. Divan pod kartinoy. Divan pod kartinoy. Divan suratın aşağında. Turkmenistan находится между Ираном и Узбекистаном. Turkmenistan находится между Ираном и Узбекистаном. Turkmenistan находится между Ираном и Узбекистаном. Turkmenistan Iranyň we Özbekistanyň arasynda yerleşýär. Zerkalo nad kроватью. Zerkalo nad kроватью. Zerkalo nad kроватью. Ayna kravatyň üstünde. Dostlar, şu taýda bir bellek geçmer zadymyz bar. Eger haýsydyr bir zat, bir zadyň üstünde, mysal üçin kitap stoluň üstünde bolsa, onda na ulanylýar. Ýok, eger mysal üçin şu suratda görüşiňiz ýaly, haýsydyr bir zat, mysal üçin aýna steneden asyl duran bolsa, eger kravata degmeýän bolsa, nat ulanylýar. Gelin oň üçin premier görelim. Mesele getirelim. Ona şu suratda görüşimiz ýaly. Birinji suratda kebelek gülüň üstünde otýar. Eger şolar ýaly ýagdaýda bolsa, na ulanylýar. Babuçka sidit na svetke. Kebelek gülüň üstünde otýar. Ýa-da eger kebelek gülüň ýokarsyna uçup ýören bolsa, görüşimiz ýaly. Babuçka letayt nat svetkom. Kebelek gülüň üstünde uçýar. Ýa-da haýsydyr bir guşçaýyň üstünden uçup barýan bolsa, şonda nat ulanylýar. Ýok, eger jaýyň üstünde oturan bolsa, onda na peýdalanylýar.
Gelin dostlar, indi bolsa kömekçi goşulmalary suratyň kömegi bilen öz ýadymyza has gowgalar ýaly gaýtalalym. Ba içinde beret öňünde za arkasyna ýa-da ýzyna okolo söwürüňde gelin aşağı setre geçelim. Okolo söwürüňde nad ýokarsyna od aşagyna na üstüne. Dostlar, suraty özümizde surat alıp ýa-da screen edip ýa-tutmaň hassa gowy ýa-tutmamyz üçin özüňizi bellep alyp bilersiňiz. Aha dostlar, bizim bugünkü videomyzyň ahyrına gelip ýetdi. Size rus dilini öwrenmekde ul üstünliklere ýetmeňizi arzu edýän. Ýene-de nähili islegleriniz, nähili haýsy ur oýunçy video taýýarlamaly bolsa, aşağıda kommentariýlarda ýazyp bilersiňiz. Indiki videolarymyzda görüşýänçek hoş, sag bolun.